2025 ýyly uly ruhy bilen hemde şatlyk şoğun garşylanan halkymyz täze ýyly özüniň nurany arzularyna beýik zähmet ýeňişlerini besleýär. Munyň özi berqarar döwletimizden her bir günüň bagtyar halkymyz üçin şatlykly pursatlary hemde taryhy ähmiýeti bolan wakalary utgaşýanlygynyň aýdyň beýanlary. Täze ýyly hoşnýetli arzular bilen gadam oýan halkymyz arkadaly gahrman serdarmydan kabul eden oňyn çözüdüne laýyklykda ýokarylanan pensiýalary we döwlet kömek pullaryny alyp başladylar. Bu görnüşleri ösüşliň berentliklerine tarap bedew wady bilen anamly gadam urýan ýurdumyzda adam hakdaky aladanyň esasy ornuny durýanyny görkezýär. Şununla baglyk häzirki döwürde ýurdumyzda gahrman arkadamydan başyny başlan insan perwer ýürükleriň hormat prezident bilen parasatly ýol başlygyny üstünlikli durmuşa geçirilmegi netijesinde bagtyar halkymyň durmuş derejesi ýylydarly ýokarlanýar. Yeri geleni belesek bagtyar halkymyň täze ýyly munasip derejede garşylamaklar üçin ähli zerur şertleň düredilmegine döwlet derejesinde möhüm ähmiýet berilýär. Bu bolsa zähmet adamdan ertirki güne bolany anamyny putulanyrmak bilen bir hatarda olary belin sepetleri eýlemegi we täze zähmet ýeňişlerini gadanmagy ruhlandyrýar. Garaşsyzlyk ýoly bilen gadam urýan ýurdumyzda berqarar ösüşini nazarlap täze ýyly beýik maksatlary amal etmäge girişdi. Täze ýylyň garşylanşy ýurdumyzda döwlet başlarymyň parasatly başçylygyny, ata watanymyň uğralany ýörelgilerini laýyklykda beýik işlerini amala aşyrylmagyna, belirlenen maksatnamalaryň ýerine ýetirilmegine toplumdaýyny esasy çemeleşiljekdigini görkezýär. Mälim bolşaly 2025-nji ýyly garşylamak iri jemgyçilik ähmiýetli wakalar hemde giň garymly medeni şäherler we täze desgalary ulanmagy bermek dawarlary bilen utgaşdy. Şol wakalar bolsa ýurdumyň häzirki döwürde gadanýan üstünliklerini hemde döwletimiň dörejilik kuwatyny özüne jemledi. Bu giň göçürli şäherleriň halkymyň belin ruhynyň türkmen döwletiniň hemde jemgyýetiniň mundan berägim ukkunly ösmegine kuwatly itergi berendigini bellemek ýakymly. Şu günleri ýurdumyzda ýaňlanylan taryhy ähmiýetli wakalary adamdan ýokurlanylan pensiýalary we döwlet kömek pullaryny özlerini bildirilýän uly hormat hökmüne kabul edýärler. Munyň özi adamdan bayramçylyk ruhyny hasam belende oturýar. Bu bolsa garaşsyz ýurdumyzda döwletlik ýörelgileriniň putulanýanyny hemde ýurdumyzyň demokratik we hukuk esaslarynyň halkymyň agdabylaryny putulanyrmagy, jemgyýeti esasy gymmatlyklaryň töwereginde berkçileşdirmegi gönükdirlerini onuň nowatdaky subutnamasy. Hormatly prezident bilen başlanjy bilen biniýat bolýan asly işlem köýlerini görýän halkymyz täze ýylda geçen ýylda bolşaýaly uly sepetlerini eýlenjekdigini hemde ýurdumyzyň adabynyň mundan belägem artjakdygyny notaýalar. Şerehem olar özleriniň bagtyar durmuşynyň putulanmagy urna edilýän alady üçin hormatly prezident we gahrman arkadamyda alkyş sözlerini beýan edýärler.